Ildeşler, gadyrly Türkmenistanlylar, eziz halkym. Men bu gyssagly çykyşym sebäbi boldy biziň ildeşimiz Rus Federasiýasynyň Çeboksary welaýatyndan maňa biziň dernek, dernek diýeňizde, türkçesi dernek diýerler. Türkmençesi, türkmençesi, orusçasy zemlýaçestvo diýerler-de. Şoň başlygy Kakabaý Durdyýewiç Gurtmyradow jaň etdi maňa. Näme etjegini bilmän. Bä, sebäp boldy, sebäbi biziň ildeşimiz, biziň ildeşimiz, Türkmenistanyň raýaty, ýaş juwanymyz, Daşoguzyň raýaty, Daşoguz ilinden, Daşoguzyň raýaty, Türkmenistanyň raýaty şu wepat bolupdyr-da. Şu dört sagat mundan ozal aradan çykdy. Matekubu Maýa diýip, 99-njy ýylyň çagasy. O dördünji gün on altynjy çisloda, on altynjy dekabrda awariýa düşýär, awtobusyň teýinde. Bu barada Çeboksaryda hemmesi bilýär, o taýda Çeboksaryň Instagramda-da ýazylyp otyr. Ýöne şu gün aradan çykdy. Indi şu taýda, eziz ildeşler, gaharyň gelen ýeri, nirde biziň döwletimiz? Agzyny dolduryp Watan programmasynda aýdýarlar, döwlet adam üçin diýip. O Kakabaý Durdyýew şol häzir nämä jaň etdi, Atardurdy Osmanow diýenmi kim o konsula Kazana. Ol ýok ýerinde. Oň press sekretary Alina diýemi ol näme ýok her hili zat tapyp otyr. Ýöne irden şo morgdan şo gyzy çykarmaly. Nirä alyp barmaly? Oň ejesi kakasy talap edip otyr talap diýip talabam däl haýyş edip otyr Türkmenistana alyp baryň diýip. Şu taýda nirde Türkmenistanyň hökümedi? Ine Türkdede näçe adam arakdan otrawleniýe bolup öldi. Şolaram şolaryň nemesi ýagdaýy bolýar. Şolaryň ykbalyny şo ölen ýerinde gömmeli. Ýöne Atadurdy Osmanowmy, Ospanowmy şu konsul 8 millionlyk orsuň puluna maşyn münüp ýör, Lexus. 200 müň dollar. Türkmen halkyň puluna. Ýöne türkmen halky ajyndan, ajyndan ölmeli. Şöýdüp biziň hökümetimiz Türkmenistandakylar häzir türkmen halkyny gyryp otyrlar. Indi nirä şo gyza neme etmeli, nirde gömmeli şo gyzy? Adamlar häzir siz ýazyp duruň ahy maňa. Häzir siziň nemäňiz gerek, kommentariýaňyz. Näme iş etmeli şu taýda? Näme iş etmeli? Maslahat beriň ahy, näme iş etmeli indi? Türkde türkde bir topar mezarlyklar. Orsýetiň haýsy künjegini al, bir topar me Ine ýakynda mysal häzir, şu günki mysal. Näme üçin etmeli şu barada? Näme üçin hökümet elini çekip otyr bärde? Straus ýaly kellesini Çäge gömüp. Gerekli ýerinde bular bar. Adamlar ýençmeli bolsa, urmaly bolsa, pyçaklamaly bolsa, ejizlerine ýetmeli bolsa bar bular. Gerekli ýerinde. Ýöne şu taýda iň agyr ýagdaýlarynda bular öz elini çekip otyrlar. Näme üçin ejesi kakalary ölen adamlaryň ýeke özi galyp otyr öz şu goresi bilen. Aýdyň ahyry indi. Ýa öz araňyzda ýene gyýbatçylyk edeniňizi gowy görýäňizmi? Ine adam öldi. Biziň türkmen raýat öldi. Ýaş gyz häli durmuşa çykmadyk. Çaga etmedik. Türkmenistany begenmedim bir zatlar. Okuw diýip gije gündiz okuwyna, okuwam bolsady drugoý delo. Okuw diýip bary hem okuwy okamaly, hem pul gazanmaly. Özüni saklar ýaly. Türkmenistanlylar aýdyň näme etmeli şu ýagdaýda? Konsul elini çekdi Atadurdy. Alina diýen press sekretary her zat tapyp otyr. Gyz gitdi. O dünýä Allatagalaň ýanynda. Ýöne bir hormat goýmaly adama indi. Türkmenistanyň raýaty. Taba şu gün Türk Daşoguzdan bolar. Erte Marydan bolar. Bir gün Balkandan, Lebapdan, ta nemeden, Ahaldan. Tapawudy ýok, Türkmenistanly gyrylyp otyr. Bu hökümet hiç zat edenak. Gün günäşi çykyp ony etdik muny etdik. Eden işlerem ýok. Alan galalaram ýok. Öwlüýalar ösüp otyr. Türkmen halkyny gyryp otyr. Ä biziň ildeşlerimiz ýutubda gybat edip otyrlar. Gybatdan başga zat oňarmaýarlar. Biri palan edip çykypdyr, biri palan edipdir, enesini degipdir. Siziň do Siziň bar eneňiz däl, ata-babaňyzy degmeli siziň. Şeýle bir gorkaklygyňyz üçin. Ata-babaňyz bar, gabyrda siziň aňarky döwür öwrülip ýatyr siziň gorkaklygyňyz üçin. Ine Kakabaý ýazyp otyr, što delать, skажите diýip. Ne znaýu što delать. Göni alyp baryň, Kazana alyp baryň şu konsulstwa. Göni şo taýda goýuň, näme etmeli diýip. Şo gyzy alyp baryň şu Kazana. Meň maslahatym. Hökümet ana bir zatly etsin. Kakabaý Durdyýew. Etsin şo hökümet. Bir hereket ediň. Hakyky indi şu siziň işiňiz bolsun şu zat. Meň maslahatym şo mortdan alýaňyz şo maşynda minip göni kazana alyp baryp şo taýda öňüne alyp baryp goýmaly. Şonda uje başga ýere tapmaýarlar nirä gitjegini bular. Türkmenistanlylar. Başga bir zat edip bilemakmy? Näme diýjegimi bilemak. Ýöne ýutuba çykyp gyýbat gyýbat muny etmeli ony etmeli. Ine realnyý sluçiý boldy. Ine realnyý mysal size. Näme etmeli şu taýda? Aýdyň ahyry. Aýdyň adamlar aýdyň. Näme etmeli şu taýda? Siziň maslahatyňyz häzir ýazyň kommentariýada. Meň pikirimçe şo nemede mortdan alyp şo çagany Kazana alyp baryp konsulyň öňüne goýmaly. Meň pikirimçe men golleýän bolsaňyz hemmäňiz ýazyň şo zatlary. Pereworot etmeli dogry aýdýaň Sultan Tekeş. Ýöne etjek adam barmy bular gyýbatdan başga zat oňaranaklara. Bular gyýbatdan başga zat oňarana. Erkek ýaly bolup çyksynlar aýtsynlar biri ýüzüne. Konsa da konsa ýüzüne ýumruk bilen ursunlar. Ýöne gyýbadyny goýsunlar. Biz palan etdik, biz öňünden çykdyk, biz soňundan çykdy. Palany başga zatdan oňarmaýarlar. Adamlar şu wagt şu wagt ölüp ýatyrlar. Ölüp ýatyrlar. Men bazarky çykyşymda aýtdym, Türkiýede alkogoldan öldüler diýip. Men aýtdym, bokurdagyna eýe bolsun diýdim. Ýöne gowy günden şo arak içýärler olar. Hökümet olar bara dursa arkasyndan. Gül ýaly ýurduň adamlary hezil edip ýörýärler. Ýöne gül ýaly däl diktator ýurduň adamlary bara bende bolup daşary ýurtda seňäp ýörýärler biziň Türkmenistanly ýaly. Ýöne size aýdyp otyryn Türkmenistanlylar. Sizden indi haýyş edip otyryn aýdyň näme iş etmeli şo gyz bilen. Şol mortdan çykaransoň näme etmeli? Nirä alyp barmaly? Aýdyň ahyry. Kazany alyp barmaly bolsa, hemmäňiz ýazyň Kazany alyp baryň, alyp baryň diýip. Ine şaýat bolýar. Şu zatlar adamlar, siz şaýat bolýaňyz. Haçana çenli biz beýdip ýaşarys? Täze ýyl 3 3 3 ýyl geçdi. 3 täze ýyl geçip barýar, barýar, ýetip barýar. Üçünji täze ýyl başlarsyn. 2 täze ýyl geçdi. Ýöne gürrüňden bir zat oňarym zat. Ine ýazyp otyr Kakabaý Gutmyradow. Durdyýewiç başlarsyn. Утром режим дайте время, пожалуйста. Отправляйте в Казань, сами отвезите лично. Пусть расшевелятся эти дипломатические ублюдки. Drugih slov netu. Если б с ихним ребенком такое случилось, посмотрел бы, что бы они сделали. Мерзавцы, других слов нету. Türkmenistanlylar ýeter uje, ýeter gyýbatlardan. Herekete başlaň. Stambulda bolsa, Stambulda alyp baryň şu ölen adamlar konsulyň öňüne. Düýn öňňin gördüm bir ýerde Instagrammy ýa TikTokdamy Stambulda öz araňyzda urşup otyrsyňyz. Näme urşýaňyz? Näme urşýaňyz? Gaýta birleşip olary ýykmagyň ýerine siz öz araňyzda urşýaňyz. Gohlaşýaňyz. Men bilemak. Näme, men-ä, näme, meňki çykyş etmek. Meň elim daňkly, men Angliýada otyryn, Beýik Britaniýa. Men bolsam o taýda eňňir-seňňir edýän men olary. Tapawudy ýok, şoň üçin men elim daňykly goýup otyryn. Men nä Türkiýä goýberýänle, nä Orsýede, nä başga ýerlere goýberip otyryn. Ýöne men bilýän, bir ýere bir çyksam, men bar-a, çym-pytrak etjegimi bilýän şo zatlary. Adamlaram bar. Sag boluň Türkmenistanly. Kommentariýaňyzda haýyş, ýazyň. Näme iş etmeli şo gyz bilen? Kazana alyp barmalymy ýa şo Çebaksarada gömmelimi? Kazana alyp barmaly. Meň pikirimçe Kazana alyp baryp şu konsulyň önüne goýmaly. Meň pikirimçe adamlar. Ä siz özüňiz oýlanşyň. Sag boluň. Ine şu gyz. Ine. Şu ýaş juwan aradan gitdi. Bu pasport surady. A eýleki özüni nemesi resmi surady bolsa ondanam owadan gyz. Ine nemesi Kazanda Instagramda ýazyp otyrlar. Şu bolan barada. Sag boluň Türkmenistanlylar. Bagyşlarsyňyz belkim nerwiňi oýnandyryn adamlaryň. Ýöne meňe bara her kimiň her kimiň şeýle bolmaly. Bir Türkmenistan biz ildeşimiz ýitse Şeýle aňyr taňry domaşnyý arest däl, men dokumendim saz däl. Mende bir travel dokumenti barmy, şo zatlary oňaryp bilemok gider ýaly oýan. Hem koronawirus boýunça. Ýöne türkde men deporda düşdüm. Şoň üçin aýdýan. Ine, Kakabaý Kurtmyrat şeý, paymi pravilno, ustal çest. Menem ony düşünýän. Sebäbi ustal näçe adam ýerledi Çebaksarada. Hökümet bir kömegem etmeýär. Konsulstwo. Hemmesi diasporaň başlygyna düşýär. Başyna. Ine şöyle diasporaň başlygy bolmaly. A türkdäki ýaly gaçyp gitmeli däl o Ýewropa. Alan galalary ýok. Ine adam öldi, näçe adam gömüldi. Näçe adam seredip otyr. Elini şeýdip sorap oturan adam däl. Öz jübüsinden çykyp otyr. Aňarkylary ýaly däl aňarky. Hakyň puluny iýip, halkyň puluny iýip öz maşgalasyny bakan. Merzawcy. Sag boluň adamlar, bagyşlarsyňyz. Şu bilen gutarjak efirimi.